çüýrük dünýe diýerler. Bu neçikde çüýrük sen? Ýaşmaňy sypyrda bir baksana bärik sen. Seyirdi dünýe ýaşmagyn tegelek ýüz açyldy. Alkymdan nur saçylsa, dodokdan bal saçyldy. Gözüm gamaşyp gitdi ýüzüniň ýalkymyndan. Sypadym maňlaýyndan, ýyskadym alkymyndan. Çüýrük dünýe diýerler. Beýlede çüýrük bormy? Çüýrügi ýyskap bormy? Çüýrügi sorup bormy? Gül ekeni duruşunu, bal ekeni duruşunu, hemmämizi hop edip öz toguluk gerişini, ölçäp kimin ýalana, çyna şärikligini dünýäň öz seçip barýar. Kimin çüýrükligini.